Şunları diyarymyzyň ähli günjeklerine hemen paýtatmada ýurdumyzyň aýalgylaryna halkara zenanlar münasibetli Mehriban arkadamyzyň adyndan pul sowgatlarynyň gowuşulyş dawalar geçirilýär. Munyň özi milli liderimiziň döwlet adam üçin diýen şigary baş ýörelden ýani döwlet siýasatynyň rowaşlykyna besenýän ony görkezýär. Yurdumuzda 8-nji martda bellenilýän Halkara Zenanlar güni münasibetli Türkmenistanyň prezidentiniň adyndan ähli kärhanalarda, idarelerde we guramalarda işleýän aýal gyzlary, pensiýa we döwlet kömek puluna alýan aýal gyzlary, öýrümçilikden aýrylmak şerti bilen aspiranturada, doktoranturada we klinik ordinaturada okuyan aýal gyzlary, Türkmenistanyň prezidentiniň ýanyňky Döwlet Gulagy Akademiýasynyň 2 okuw ýylynyň az bolmadyk möhletde okuwlarynyň diňleýiji aýal gyzlaryna, talip gelin gyzlary, orta mekteplerde okuyan we mekdep çağlar idarelerine terbiýelenýän gyzlara pul sowgatlaryny gowşurmak dawaralary giň ýerme eýe bolýar. Häzirki döwürde ýurtymyzyň mährim zenanlarynyň hökümet idarelelerine, döwlet tüzümlerine jogapkärlik wezipeleri gelip, milli ykdysadyýetyň köp pudoklaryna netijeli dähme çekýänliklerini, ýurdumyzda ýaýlanlarylan giň möçörli özgertmeleň durmuşa geçirilmeli, münasip goşunt goşýanlyklaryny aýratyn bellemeli. Arkada prezidentimiziň adyndan pul sowgatlaryny kabul eden zenanlar we gelin gyzlar her bir maşgalanyň abadançylygy üçin ýurdumyzda döredilen şertler, garaşsyz baky tarap ýurdumyzda asuda asmanyň astyna çağlar ösdürmäge we terbiýelep ýetişdirmäge, hemme taraplaryň gollaw berýäni üçin gahrman arkadagymyza tüý sürekden hoşallyk sözlerini beýan edýärler. Bellenilýär milli liderimiziň hemme taraplaryň aladasyny netijesinde ýurdumyzyň zenanlarynyň hemde ösüp gelýän ýaş nesliniň öňünde döwre bilim almak, saýlaşykly ösmek, hüner eýeti bolmak hemde bagtyar durmuş üçin ähli mümkinçilikler açylýar. Şunyň bilen baglanykda arkada prezidentimiziň bu aladany durmuş siýasatynyň möhüm gurlarynyň biri hökmüne kesgitlen bellenildi. Bu orada milli kanunçylygy kämilleşdirmek boýunça amala aşyrylýan anyk işler, enelik we çağaly goramagy gönükdirilen maksatnamalaryň üstünlikli durmuşa geçirilmegi hemde köp çağaly maşgalalara durmuş taýdan gollaw berilmegi munyň aýdyň suwtnamasydyr. Häzirki döwürde zenanlaryň kanuny hukuklaryny we bähwiyetlerini goramak boýunça durmuşa geçirilýän çäreler özüniň oňy netijesini berýär. Ýurdumyzda zenanlara döwlet tarapyndan ýeňilikler berilýär. Olaň münasip durmuşy, dörejilikli zähmeti üçin zerur şertler üpçün edilýär. Şonuň netijesinde olaň ýurdumyzyň jemgyýetçilik siýasy durmuşyna ýerleýän orny ýokurlanýar. Bu bolsa jemgyýetimiziň durnukly ösüşiniň möhüm şerti bolup durýar. Türkmen zenanlarynyň ajaýyplygy asyrlyň dowamynda sunuwat ustaatlaryny nusga we eserler döretmäge ruhlandyrypdyr. Şahyrlar we ýazyjylar, sadanalar we suratkeşler gadymy döwürlerden beri zenan mertebesine belent tutup, olaň gözelligini, ahlak, päkligini, maşgaly oçagyny, watanymyza bolan söýgüsiniň güýçini gasp edipdirler. Şuň neseller şöhratly pederlerimiziň paýhatly sargatlaryna eýerip, enelere çuňur hormat goýmak däwini dowam edýärler. Arkada prezidentimiziň taýlaty netijesinde aýal gyzlaryň zehinleriniň we başarnyklarynyň dolat çylmak üçin ýurdumyzda zerur şertler üpçün edilýär. Aýratyn döwletimiz köp çağaly maşgalalara köp taraplaryň gollaw berýär. Olaň ýaşaýyş durmuş şertlerini ýygyderli gowlandyrýar. Mälim bolşýaly türkmen halky asyrlyň dowamynda zenanlary uly hormat goýupdyr. Olary uly mertebe bildiripdir. Maşgalanyň sütüni, ahlak gözelliginiň nusgasy hökmünde zenanlaryň gelin gyzlaryň mertebesini belent tutmak türkmen halkynyň ören gadymy döwürlerden gözbaş alýan hemde belkar döwletimiziň bagtyarlyk döwrüne münasip dowam etdirilýän ýörelgesi bolup durýar. Döwlet adam üçin diýen şigardan uğranıp, gelin gyzlaryň kanuny hukuklaryny we bähwiyetlerini goramak, olary döwlet tarapyndan ýeňillikler bermek, dörejilikli dähme çekmekleri we münasip durmuşda ýaşamaklary üçin ähli mümkinçilikler döretmek, ýurdumyzyň jemgyýetçilik siýasy durmuşyna orny ýokurlandyrmak, jemgyýetimiziň ösüşiniň möhüm şerti bolup durýar. Mehriban arkadagymyzyň ýol başlygyna durmuşa geçirilýän üstünlikli siýasatyň netijesinde ýurdumyzda adamlaryň bagtyar we abadan durmuşy üçin hemme şertler döredildi. Enelere hemde ullara hormat goýmagyň binýady tutulýan maşgalanyň belent awraýynyň saklanmagyna aýratyn ähmiýet berilýär. Ýurdumyzyň ýüzlerçe aýal gyzlary her ýyly döwlet syýlalarına, ordenlere we medallara münasip bolýarlar. Enelik we çağalyk, maşgaly gymmatlyklaryny gorap saklamak baradaky alada Mehriban arkadagymyz tarapyndan ýurdumyzyň ösüş strategiýasyna eler tutulýan uğurlaň derejesine ýetirildi. Muňa bu gorda milli kanunçylygy kämilleşdirmek boýunça durmuşa geçirilýän anyk çäreler, eneliň saglygynyň goralmagyna, çağalyň kämil ösüşine gönükdirilen maksatnamalaryň üstünlikli durmuşa geçirilmegi, köp çağaly maşgalalaryň durmuş taýdan gollanylmagy, beýlekler aýdyň mysal bolup biler.
Yurdumyzyň çar günjüne ýaýlanlanyrlan bayramçylyk dawaralaryna hormatly prezidentimiň adyndan berilen sowgatlary kabul eden aýal gyzlar özleri üçin edilýän ula alada tüý sürekden çykýan hoşallyk sözlerini beýan etdiler.